Prezident maslahat geçirdi. Alawaýyň heykeline täzeden garaldy. Oba hojalygy we ýylydışa üntü çekdi. 25-nji noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyny video şekilli iş maslahatyny geçirdi. Bu barada TDH habar berýär. Maslahatyň gün tertibine beýleki meseleleri bilen bir hatarda Aşgabatda dikiljek heykeliň täze taslamasy, paýtagtda we welaýatlarda ýylydyşyň gözegçiligi hemde oba hojalyk meseleleri girdilipdir. Paýtagtyň häkimi Şahmuhammed Durdulyýew ýakyny prezidentiň dikkatyna hödürlenen türkmen alawaýynyň heykeliniň täzeden işlenen görnüşini görkezdi. Türkmen mediasyndan ma'lum bolşuna görä 15 metrlik heykeliň soňky görnüşiniň öňküsinden tapawdy. Itiň heykeliniň aşagynaky götörtmäniň ýüzüne türkmen alawaýy diýilip ýazylypdyr. Şeýle-de ozal ak reňkde meýilleşdirilen götörtmä çägesi renk çaýlypdyr. Türkmenistanyň ahal teke bedewleri bilen bir hatarda alawaýy itlerini milli buýsonç hökmüne garalýar. Finçilerin aýtmagyna görä türkmen prezidenti olaryň wagt edilmegi ugruna tagalla edýär. Resmi metbuata görä täze heykel öňümizdäki ýyl ulanmaga beriler. Onuň guruluşyny döwlet büdjetinden göýberilýän serişdäniň möçberi aýdylmaýar. Maslahatda prezident Aşgabatyň häkimine durmuş desgalarda ýylydışa gözegçilik etmegi tapşyrdy. Bu tapşyryk ýurt raýatlarynyň ençemesiniň Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaşlykda ýylydyş ulgamlary bilen bagly edýän şikayetleriniň fonuny berilýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy 8-nji noýabrda paýtagtyň Parahat hemde Gawdan etrapçylarynaky köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna ýylydyş ulgamlarynyň kadaly işlemeýändigini habar berdi. Onuň tasdiklamagyna görä ýerli ýaşaýjylar ýylanmak üçin goşmaça çäre hökmünde öýlerde tok peşler ulanýarlar. Ýylydyş bilen bagly problemalar Azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä Maruda we Lewapda da saklanyp galýar. Prezident Aşgabatyň häkimine beren tapşyryklaryny paýtagtda sanly tehnologiýalary ornaşdyrmagyň hem möhümdigini belledi. Resmi metbuat Aşgabatda ornaşdyrylmaly sanly tehnologiýalaryň jikme-jikligini aýdyňlaşdyrmaýar. Prezident vilayet häkimlerini oba hojalyk işlerini kada laýyk geçirmegi meydanlardan galan pagtany ýygnap almak işlerini çaltlandyrmagy tapşyrypdyr. Bu tapşyryk Türkmenistanyň büdjet işgärleriniň pagty ýygmaga mejbur edilýändigi barada goşan soňky habarlaryň fonuny berilýär. Aşgabatyň Niýazow adyna hassahanasynyň liftinde bolan betbagçylygyň netijesinde bir adam öldü. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Aşgabatly habarçysy 24-nji noýabrda bolan wakada hassahananyň liftini dolandyrýan işgäriň helak bolandygyny aýdýar. Keselhananyň kabul ediş bölüminde 4-nji gatdan lift tarsa aşak gaçdy. Bu waka 4-nji gatda şepaat uýasy näçe liftden çykaran desine bolupdyr. Wakada lifti dolandyrýan oglan aradan çykypdyr. Lift aşak gitmeli wagty tarsa gopup şäri öldüren bolara çemeli diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy hassahanada saglyk bejergisini alýan näsaglaryň ençemesine salgylanyp 26-njy noýabrda gurrun berdi. Betbagçylyk barada ilkinji bolup 25-nji noýabrda habar beren Türkmen News neşiri wakada keselhananyň liftini dolandyrýan işgäriň dälde şepaat uýasynyň ölendigini ma'lum etdi. Wakanyň bolan wagty ýaşdynan näsagi ýürite arabada liftde ýokary çykarýardy. Olar barmaly gatyna baranda arawany çykaryp başlaýarlar. Şonda liftin gapysy duýdansyz ýapylýar we ol şepaat uýasy bilen bilelikde aşak gidýär. Netijede liftin ýüpü çydaman kabina şepaat uýasy bilen bile şahta gaçýar diýip neşir betbagçylygy liftdäki näsazlygyň sebäp bolandygyny hem belliýär. Waka şaýat bolan tiz kömek gullugynyň işgärleri betbagçylygyň bolan wagty keselhananyň koridorunda onlarça näsagyň bolandygyny aýdýarlar diýip habarda nyktalýar. Liftin kabinasy çym pytrak bolupdyr. Şahtadan şepaat uýasy bölekleýin çykaryldy. Onuň 3 şagasy bardy diýip neşir ýazýar. Şol bir wagtda Azatlygyň habarçysy hem wakada şepaat uýasynyň helak bolandygy baradaky ähtimallygy aradan aýyrmaýar. Wakadan soň keselhananyň saglyk işgärlerine bu barada geplemezlik berk tapşyrylypdyr. İşgärler waka barada öz aralarynda gepleşmäge hem gorkýarlar. Şol sebäpli bu barada keselhana işgärlerinden maglumat alyp bolmady. Betbagçylykda şepaat uýasynyň ölen bolmagy hem mümkin diýip Azatlygyň habarçysy sözüniň üstüne goşdy. Aýdylmagyna görä 25-nji noýabrda hassahananyň liftinde gyssaly awatlaýyş işleri geçirildi. Bejeriş işlerini geçiren işgärlere polisiýa gözegçilik etdi. Azatlyk radiosu waka barada hassahananyň resmileri bilen telefon arkaly habarlaşyp kommentari alyp bilmedi. Bu barada döwlet mediasynda hem häzirlikçe maglumat göze ilmeýär. Ýöne belläp geçsek türkmen häkimetleri we media serişdeleri adatça ýurtda bolýan texniki ýa-da TV betbagçylyklar, ýol hadisalary we beýlekler barada ilat köpçüligine maglumat bermeýär.
Liwap vilayetinde edari kärhanalaryň işgärleri, studentler we esgerler paýta ýygymyna mejburi gatnaşdyrylýar. Olar gowuça meýdanlarynda ýok paýtany ýygmaga mejbur edilýär diýip Adatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Paýta ýygymy dowam edýär. Howa sowuk. Adamlar sowukda ýatymlaýyn ýygymda kösenýär. Liwapda paýta ýygymyna esasanda himiýa zawodynyň işgärleri, lukmançylyk mektebiniň studentleri we çağırş boýunça harby gulluk borjyny berjäy edýän esgerler işden gatnaşdyrylýar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde maglumat beren habarçy 25-nji noýabrda gurrun berdi. Şol bir wagtda ol häzirki wagt gowuça meýdanlarynda paýtanyň tas ýokdugyny aýdyp, mejburi ýygymyň dowam etdirilmegine hiç kimiň düşünmeýändigini hem belledi. Ýygymçylar maý aýynyň aýagynda ekilen gowuça meýdanlaryna çykarylýar. Bu meýdanlarda her gektardan iň köp 20 kilogram paýta çyksa-da, bu ýere adyrnan 50 sany büdjet işgäri student ýa-da esger getirilýär. Ýygarýaly paýta ýok, howa bolsa bu diýaly diýip habarçy aýtdy. Bellep geçdi howa maglumatlaryny çap edýän AccuWeather web saýtynyň berýän maglumatyna görä, Liwap vilayetinde howanyň temperaturasy 25-nji noýabrda gündüz -2 we gije -12 gradusa barabar. Habarçy bu ýagdaýyň gyşyň sowuk günlerinde diňe ýygymçylary däl, eýse paýtaçy kärenneçileri de köseýändigini aýdyp, olaryň peýda görmegiň deregine ziýan çekýändiklerini ünsü çekýär. Kärenneçi daýhanlar her 50 adamy getirýän awtolog üçin 400 manat tölemeli bolýarlar. Ýygylýan paýtanyň jem möçeri 30 kilograma da yetmeýär. Şeýle-de ýygylan paýtalar da 3-nji sort hasabyndan kabul edilýär. Esgerleriň gün ortanky nahary hem kärenneçileriň boýnuna diýip, Liwaply kärenneçileriň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Liwapyň gowuça meýdanlarynda paýtanyň tas ýokdugyna garamazdan mejburi ýygymyň dowam etdirilmeginiň sebäpleri barada resmiler tarapyndan düşündürüş berilmeýär. Ýöne bu habarlar 22-nji noýabrda geçirilen hökümet maslahatynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň paýta hasylyny iň soňky hanasyna çenli ýitkisiz ýygnap almagyň möhümdigine ýene bir gezek nytan mahalyna gawat geldi. 8-nji noýabrda döwlet medeniýeti Türkmenistan boýunça 550 000 gektar ýerden 1 million 50 000 tonna paýta hasylynyň ýygnanyp alınandygyny we borçnamanyň ýerine ýetirilendigini eglan etdi. Muňa garamazdan Türkmenistanda paýta ýygymy resmi derejede dowam edýär. Türkmenistanyň dörli regionlarynda döwlet işgärlerinden ýygym üçin pul ýygnamak işleri alınıp barylýar. Halkara hukuk toparlary şolsanda Anti-Slavery International guramasy Türkmenistanyň hökümetini paýtaçylykda mejburi zähmetiň ulanylmagyny besetmäge çagyrýar.